Lewap vilayetinin administrativ merkezi Türkmenabatda ykdysady krizisiň we maliyet meselelerini arasynda adamlaryň köçäniň gyrasynda öz öý goşlaryny we şahsy emläklaryny satyp çykarmagynyň izi bilen yerli polisiýa işgärleri bu emeli suwda nokudyny daratmagy inançdy. Emma ýaşaýjylaryň garşylyk görkezmeginden soň howpsuzlyk güýçleri izi çekilmäge mejbur boldy. Mundan bir hepde töweregi ozal Türkmenabatda pulsuzlukdan kösenýän ilat gün güzeranyny aýlamak üçin öz şahsy emläklaryny we öý goşlaryny, sol sandy egneşiklerini, gap-gaslaryny bazar nyrkyndan has ardan bahadan satyp çykaryp başlady. Ýurtda ýeke ýagdaý hem resmi taýdan hasaba alynmady koronavirus çäklendirmeleriniň arasynda esasy bazarlaryň ýapyk saklanýandygy sebäpli onlarça adam öz goşlaryny gün köçeleriň gyrasyna çykaryp satyp başlady. Munun izi bilen ýagny 4-nji oktýabrda polisiýa işgärleri gelip adamlaryň goşlaryny toplap distine sebitden gitmegini talap etdiler. Emma adamlar howpsuzlyk işgärleriniň bu hereketine närazilik bildirip, gowk turuzyp, vilayet häkimliginiň binasyna tarap ýürüýüşe başladylar. Polisiýa işgärleri adamlaryň ýoluny böwetlemäge inançdy. Adamlar ýere çöreginiň ýokdugyny, adyk satyn alarada pullarynyň galmandygyny aýdyp, näýilelik bildirdiler. Goloýdaky jaýlaryň ýaşaýjylary hem daşary çykyp, söwdegärleriň arkasyny tutup polisiýanyň bu hereketine garşy çykdylar. Mundan soň polisiýa işgärleri izi tesip, arkaýyn saty beriň, ýöne gowk etmäň diýip çekildi, diýip bu wakalary şaýat bolan Azatlyň habarçysy 5-nji oktýabr güni giýişlik maglumat berdi. Sol bir wagtda polisiýa goňşy binalarda howpsuzlyk güýçleriniň ýagdaýlary dowamly gözegçilik edýändigini, olaryň öz sözü bilen aýdylanda tertip düzgün bozulan halatynda bu emeli suwda nokudynyň dargadyljakdygyny duýdurypdyrlar. Emma adamlar polisiýanyň bu haýwatyna hiç ýyly tertip düzgün bozmaýandyklaryny, seýlede alasyzlykdan haritlaryny köçelerde satmaga mejbur bolandyklaryny aýdyp jogap gaýtarypdyrlar. Adamlar iş yok, pul yok, biz näme indi açlykdan ölmelimi? Biz ogurluk däl, öz haritlarymyzy satýarys diýip polisiýa jogap berdiler diýip atlandyrylmasyzlygyny soran Azatlyň habarçysy gurrun berdi. Adamlaryň käbiri häkimlik binasynyň öňünde özlerini otlajakdygyny aýdandan soň polisiýa bolýar satyp beriň diýip sebiti terk edipdir. Azatlyň habarçylary häzir bu emeli suwda nokudynyň öz işini dowam etdirýändigini, ýüzden hem aşy adamyň öz haritlaryna satyp çykarandygyny aýdarlar. Galy berse-de Azatlyk radiosynyň ençeme finansyklaryna garamazdan bu ýokurky ýagdaýlar boýunça Lewap vilayet we Türkmenabat şäher häkimliklerinden, şeýle-de yerli polisiýa idaralaryndan hiç ýyly kommentariýa almak başartmady. Bu ýagdaý barada döwlet mediasynda hem maglumat berilmedi. Ýatdatsak mundan 2 hepde töweregi ozalda Marynyň Bayramaly şäherinde onlarça satyjy bazar administrasiýasyna we polisiýa işgärlerine garşylyk bildirip, yerli ulu bir bazaryň açylmagyny gazanmagy başarypdylar.